Hemmäňize salam. Biz bu kursumuzda 3D animasiýanyň nämedigini, Blender 3D programmasyna näp işlemezligini, 3D modellerim, ýani jaýlarym, awtologlarym, adamlarym, haýwanlarym, umuman 3D animasiýalaryň fizika simulasiýalaryny näp bejerilendigini öwreneriz. 2D we 3D animasiýalary öwretmek üçin birnäçe programmalar ulanýar. Mysal üçin 3ds Max, Maya, Cinema 4D, ZBrush we Blender. Ýöne belläp geçirmeli esas zatlaryň biri hem tölegdir. Güçlü animasiýa firmalary türlü 3D programmalar ulan, gyzykly kinofilmleri we multifilmleri, şeýle hem kompýuter we mobil oýunlar döredýärler. Şeýle işleri ýerine ýetirmek üçin ilk gowy ýazylan senariýa, ediljek işin çizgileri we modelleri, hekaýe tahtası, ses we saz effektleri we seslendirjiler gerekdir. Her bir işgäriniň öz işine görä tölegleri bardyr. Şol hatarda firmanyň direktori ulanýan 3D programmalarynyň hem töleglerini tölemelidir. Ýöne eger entek öwrenme tamamlaýys bölüm bolsa, onda biz hökman ýeňilrek programmalar ulanmalydyr. Biz şeýle tölegleri göz gezdiremizde 3ds Max'yň, Maya'nyň, Cinema 4D'niň we beýlekleriň tölegleriniň bar bolup, Blender'ı 100 götürüm boldugyny görüp bileriz. Bu diýmek Blender beýleklerden pes diýmek däldir. Blender ýaňy başlanlary amatly bolmak bilen türlü 3D işleri ýerine ýetirmek üçin hem tasdiklama alan programmadyr. Eger siz Blender'ın näme derejede animasiýa bejerip bilendigini öwrenmek isleýän bolsaňyz, Agent 327, Spring, Scintilla gyska filmleri görüp bilersiňiz. Eger de siz hem şeýle animasiýalar öwretmek isleseňiz, Blender programmasyny geçirip bilersiňiz.